Sentyabrda ilkinji ýokary derejeli Koreýa Respublikasy Merkezi Aziýa sammiti geçiriler. Şu ýylyň 16-17 sentýabryny Koreýa Respublikasy bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň, ýagny Gazagystan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Türkmenistan we Özbegistan döwlet ýol başçylarynyň gatnaşmagyny ilkinji ýokary derejeli sammiti geçiriler. Bu barada Koreýa Respublikasynyň Daşary işler ministri Cho Hyun Seulda geçirilen taýýarlyk maslahatyny habar berdi. Duşuk Koreýanyň diplomatik mümkinçiliklerini giňeltmekligi, Merkezi Aziýa ýurtlary bilen gatnaşyklar berkitmegi we köp taraply hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagy maksat edilýär. Şeýle hem sammit üçünçilik zynjyrlaryny diversifikasiýa etmek we Sewitdäki Koreýa jemgyýetçiliklerini gollaw has netijeli gurmak urlaryny hem mümkinçilikler döredýär. Bu taryhy duşuk Koreýa Respublikasy bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň strategik we ykdysady gatnaşyklaryny täze tahypa açar diýilip garaşylýar. Şeýle täzelikler bilen ýene-de içgin tanışmak dileýäňizmi? Onu Türkmen portaly bilen galyň. Ol siziň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir.